Yine önkü düýüş. Bu näme alamatka? Recep, sağ ol, gittin mi? O kovar ya oğlum, tamam gidip gel, sağ ol oğlum. Var Recep, sağ ol. Mehman tarihler şunu termadım. Sunmukta iyi oyun şahsiyetlerinin hakkında sorun eder. Esasen näme bizim tiyatr sunmukunda, kino sunmukunda iyi oyun bizim esasy halifalarından Amangul Mehmet, Bağraman, Antkari, Sunumrazı, Kurayınrazı, Tavrat Kayva, ne şular ömür dörücüdü vardı. İyi işleyin sorun eder. Ama sen sapaktını ben näme meşgulun ya? Baksam oğlum, men özümem düşünemem. Ama men düşünýän sunmukda iyi oyun şahsiyetlerimizin ömür dörücülüğü bizim için kılıklıdır ýa-da? Baksam. Molim, aman, özün surat kesipde ýylak görýär. Yoş! Sapakta surat çekmek synaw däl, hakyky synaw. Okuw tamamlangyzdaky döwlet synawdyr. Oturun. Yine mehman talipler bizim çok şahsiyetimiz var. Yani bir işlerini bilmeden Kaldır ya. Demini dursal. Oğlukma. Berekella. Devam ediver. Sen azıcık yukarı al. Tekelçe. Berekella. At göresin eləyəmi? Tegmer ne diýäň mi? Hani bäri el? Edil hani bir minut ýaýyňy ber. Gel şu ýerde dur. Hanan şany görýäňmi? Eger istendik ýerine deýseň men sen turwalaryň arasyna goşaýyn. Sen adın näme? Aman. Sen ýöňe ýaýdan okatýadymmy? Yok. Berekella. Utlayan. Sen şu günden şeýlek Türkmenistanyň Milli Ýaý Atyjylyk Federasiýasynyň turgany boldun. TV'den turganlaşyga gel. Yok. Gelip bilmen. Men okuwmma. Ýere dokuýan. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň 1-nji ýyl talyby. Bizde günüň 2-nji ýarymynda da turganlaşyklarymyz bar. Yok, sağ olun. Men okuwum bilen boljak. Turganlar, turganlaşyga dowam edeliň. Ädirki wagtda oýun diýseň dartyny dowam edip dur, liderli Kalkan Badabat hüjüme geçýär dermen halkymyna inede dördüncü. hay berekella. 4-1. İne kalkan topary olar usta gerek. Bilmedim kaka. At düşünmedi ya ne amma? 4 şayba girdi. İnni esasat kalkan toparyny oyun el alaymak galya. Şayba vermen karşıdaşlaryny öz meydançylaryna kısmaklyk yeter. O diýäniň bolaýarmy kaka? Olar ýeňişgadan Pökman çempion olarlar. Kalkan şeýlelikde
ýene-de artdyrmagy. Sen bilen meşgullanýan oglum? Hiç. Oyun oynayan. Oyun neýsene bilýärmi oglum? Ýaýdan ok atmaklyk oyun näl? Bu bir sungatdyr. Ata-babalarymyz bu ugurda bize mergenlik mektep bolanlar. Ok ýaý olaryň awda, uruşda esasy ýaraglary bolupdyr. Toýlarda bolsa at çapdyryp altyn gawa gatdyrypdyrlar. Häzirki döwürde bolsa ýaýdan ok atmak spordyň bir görnüşidir oglum. Ýeri gelende aýtsak, sen garra taňam şeýle ussat mergenliň biri bolupdy. Ýaý atmakda oň öňüne geçip bilen ýok eken. Kaka, şu gün bana Türkmenistanyň Milli Ýaý Atyjylyk Federasiýasynyň türbeni bolmak mümkinçiligi döredi. Ýeransoň? Men okuw saýladym. Ogul, sene oňoraýan okumak, bilimli bolmak, ussat turgan bolmak üçin päsgelçilik döreden oga. Häzirki döwürde bahryman arkadagymyz tarapyndan bir ýaşlary okumagy, işlemägi, sport bilen meşgullanmagy ähli mümkinçilikler döredilen. Eger sen şu mümkinçiliklerden dogry peýdalanyp bilseň, okuwňam, turganlaşyňam sağlaşdırıp bilersin oglum. Kaka, menden turgan çykarmyka? Hay, näme çykmap? Ihlas bilen aglasaň, sokur gözden ýaş akar. Eger sen ihlas etseň, çempionam bolup bilersin oglum. Ananmarsyňyz, o birinji gezekde gün onu urdy. Men o ýigitde ok ýaýy bolan höwes hyjy berdim. Eger men haşym bitirseňiz, men onu çempion ederim. Wagt mesele düşünýär. Ýöne oň özi ýok diýen bolsa, biziň etçi galajymyz ýok. Biz tarihden üstüne garşy gidip bilmerse. Onda da bir inanç görüm. Men haşy edýär. Ol hakyky mergen. Bolýa sag bolun. Tälimçi, sizin tekliğiniz güýjündemi? Güýjünde. Değil oklaryň üçin sana ikilik koysaň ama sen birinji gezekde onluga deýdiň ha. O bir ýöne tötenlikdi. Tötenlik değil. Sende şoň höwes bardy, hyjy bardy. Häzir bolsa sende şolaryň hiç demi ýok. Hani özüň elal? Howlukma? How jeçene? Sen başararsyň. Salamu aleyküm kaka. Ha, aleykümselam. Gel. İlkinci turganlaşygyň gowy geçdimi onsoň? Men aýtdym ha kaka, menden turgan bolmaz. Men gowy okuwum bilen bol bereýin.
Ýeri, oň üçin gaharlanmak gerekkä. Bolmanda da bir günne ussat turgan bolup bilmersiň oglum. Oň üçin kendi ähmet çekmeli, köp turgunleşmeli, ýeňisli ýollara aňsatlyk bile ýetilmez ogul. Biraz sabırly bol, sen başarjanyňa men inanýan. İki turgolleşiňi tapdyrdyň, ine netije. Ertirden Massap institutda mevsim synaglary başlanýar. Men ählüntim okuwumda. Öňde ýarşlar bar. Ählüntiň şo ýarşlarda bolmaly, düşünýärmi? Mevsim synaglarynyň geçersiň, emma ýarşda welin. Sport oýunjak däl, şoňa düşün. Okuwum bolmasa sport näme derkar? Onda näme üçin turgolleşe gatnadyň? Gelmelem däl ekeni. Siziň özüňiz çağırdyňyz. Sen gelmänemlerden näme üçin geldiň? Näme üçin gelenme özümem bilemok. Onu men bilýän, seni jiwleýän. Turgolleşikler agyr görýän. Hemme zat ýeňildir öýtdiň. 1-2 utarny öýtdiň ha? Görýäňiz de men başaramok. Näme deýin? Turgolleşmek gerek, maktada okunly bolmak gerek. Men belli bir netije geldim. Men sportu taşlajak. Taşlap bilmersiň, men sana belet. Siz nirden melet? Moğlimingden sen hakda kän zat bildim. Sen ynamly, maksada okunly, bir işe ýapyşsaň ýürek bilen ýapyşan ekeni. Sportda da şeýle bolmak gerek. Turany beýdi otursaň senden çempion bolmaz. Aman, berekella. Sen mevsim synaglaryny diňe bäşiga tapşyrdyň. Sağ olun maly. Turgunlyşyň näde? Ay entega ugru bereno. Häzirim turgunlyşyga gitmeli. Üstüne ardy diýär. Sağ olun. Nädeýin? Bolanok. Atjak wagtym biri elimden kakýan ýaly. Gyşyk gidýär. Gyşyk gidýärmiş, ödüm ussat boljakmyş. Ýyzlydyna 30, ine ussatlyk. 30, düşünýärmi? Düşünýän ýöne başaramok. Nädeýin? Başarmaly, ine seret. Biri degipdir. Degipsiň, 4-nji 5-nji okuň düýünden ýok. Pys geçipdiň. Onlukda biri bar. Galany kanagatlanarlan däl. O näli kanagatlanarly däl. 9-da bar. 8-likde biri bar. Sen 9-lyň 8-liň kime gerek? Hatta çempionlarda da 8-lik bolýar. Dogry, olarda biri bolýar. Sende bolsa tersine. Turgunlyşyga başlanma 2 ay boldy. Eýýäm. Entägem iştat başaraňok. Sen gözlüň öňünde nişan däldi, ýöne bir tegelekler görýän. Elleň oşak, demalsyň dürst däl. Sowukkanlyk geçenok. Men isleýän ýöne bolanok. Ana, esasat isle gerek. Galan zatlar ýuwaş-ýuwaşdan bolar. Dille diýämek aňsat, iş ýüzünde kyn. 5-de turmaly, algamaly, soň oku, soň turgunlyşyk ýadatdy. Nä gynanyr diýäňmi? Gynanamok. Oň bilen ýeňiş gazanyp bolmaz. Ýör başlaly.
Men hukman yener nece? Uy, oğlum hukman yenersin oğlum. Hayne öyleyne. Yani 2 ay geçti. Onun için yıllar gerek heyvan. Koy sana kalkadı. Oğlanın hüvesini almasana. Esası da isler gerek. Kalan zatları yuvaş yuvaşlanmalar. Bu senin ilkinci yaşın oğlum. İyi, köprek oğlum. Yok hoca. Men yüreğim. Bor oğlum, takaman var. Üstünlük hemran olsun. Sağ olun. Olya takaman var oğlum. Hormatly tomaşaçylar. Birinji tapyrdan soň 553 utuk bilen Turgan 700 mesafe edip öňdürüň saklaýar. İkinci ýerde 549 utuk bilen Polat Mehdiýew 523 utuk bilen Rüstem Gorbanov üçüncü ýeri eýleýär. Dördüncü ýeri bolsa 497 utuk gazanan Şöhrat Jumaguliýew eýleýär. Hani gamlanma. Özüni al. Sen uturmaldın. Men şoňa da garaşdym. Onunla bu yarışa gatnaşmak näme gerekdi? Ýeňmen kynlygyna düşünmeň gerekdi. Şoň üçin men seni şu ýarşa goşdum. Ýeňmeň kynlygyna düşündüm. Ýöne ýeňilmek bolýan. Has agyr eken. Kıynanma oğlum. Danalarımız yıkılan görüşten doymaz deyipdirler. Sen üstünlüklere yetmeň üçin ruh belentligin hem türgünleşigiň gerek. Eger sen bir gezek ýeňildim diýip sportdan daşlaşsaň, onda hiç wagt üstünlüge yetip bilmersin. Bu düňe bir sport däl. Ady arşa galan beýik sungatdyr oglum. Çünki merdana ata-babalarymyzyň sögüş meýdanyna gazanan ýeňişleriniň ählisinde de okýaý bardyr. Bu sungat düýüp ödenini nesil başymyz Oğuzhandan alyp gaýdýanlar. Şoň üçin sen diňe ýeňiş kazanmak däl, eýsem okýaýy ustatlyk bilen erketip bilýänliňe buýsan bolsun. Haqa. Men çyndanam başararmyň? Hökman başararsyň oglum. Ähli zatda esasy ynam gerekdir. Men sen üstünlüge ýetjeňe ynanýan. Bar oglum, edil şu wagtdan türgenleşiňe başla. Bar. Bolýa haqa. Üstünlük hemran bolsun. Ýaýçy ogul. Hormatly tomaşaçylar. Jemleji tapyrda 6 hasary bilen 3-nji orna Ağacan Gullaşew beýildi. Final duşugynda bolsa Alyas Oralgeliýew bilen Amal Hurmatberdiýew özara beýleşip 4 utuk bilen 2-nji orny Alyas Oralgeliýew beýildi. Hormatly 1-nji orna bolsa 6 utuk bilen Amal Hurmatberdiýew münasip boldy. Hormatly. Bu dogrymy? Hawa. Sen çempion. Türkmenistanyň çempionu. Diýmek men
Hawa, sen başardın. Berekella. Bize kazanan yeňişiňi bilen gutlaýar. Siz şu ýaşyna nähil täýärlik gördüňiz. Hawa sağ olun. Bana bu yarış kıyın düştü. Elbette tälimçin bana uly kömekler etdi. Men bunu başardım kaka. Başardım. Men begencimin çägi ýok. Galyberse de men şu ýarşa taýarlan tälimçimi, meni gollan muallimleme köp fawrtyn maýdan. Şeýlekem pursatdan peýdalanyp bir şeýle şertleri, ägir mümkinçilikleri döredip berýän. Gahrman mehriban arkadamyda köp fawrtyn maýdan. Oy gahrman mehriban arkadamynyň jany sag, ömrü uzak bolsun. İl ýurt tähwikden barýan işleri elmadama rowaj alsyn. Sağ olun, bilen sizi kazanan yeňişiňi bilen tüýtüremizden gutlaýar. Inniki geçirijek Aziýa dünýä çempionatlaryna, şeýlekem Olimpiýa oýunlaryna üstünlikli çykyş etmeňizi tüýtüremizden arzu etjär. Berekella oğul. Berekella.